Türkiye Respublikasynyň Istanbul şäherine yerleşen Kuda fast food restorany Türkmenistandagı ornuny barha berkidýär. Bu fast food restoranynyň Aşgabat şäherindäki täze şaham çefi müşterilerini kabul edip başlady. Tawuk etinden dürli hende lewete bay tagamlary dadyk görmek üfleseňiz, onda ýaňy ýakynda Fiyahat mehmanhanasynyň birinji gatyna hereket edip başlan. Kuda restoranynyň täze şaham çefi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Bu restoranyň müşterileriniň fargy eden tagamlaryny olaryň öýlerine eltip bermek hyzmatyny hem bardygyny aýratyn bellemek gerek. Dünýäniň köp ýurdunda hereket edýän bu türk restorany müşterileriniň söýgüsini gazanmagy başardy. Türk restoranynyň Aşgabatdaky şaham çefinden tawuk etinden dürli tagamlary, gowurlan tawuk, gowurlan yer alma, tawuk burger, cheeseburger, crispy burger ýaly tagamlary iýip bilersiňiz. Şeýle hem bu ýerde dof ýarlaryňyz bilen bilelikde ýemek üçin kanka menü diýip adlandyrylýan bir näçe tagamlary öz içine alýan menüler hem bar. Siz hem öz maşgalaňyz, dost ýarlaryňyz bilen gowy diňji almagy isleseňiz Kuda restorany size garaşýar. Restoranyň salgysy Görogly köçesi 139-njy jaý Fiyahat mehmanhanasynyň birinji gaty. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 26 45 16 871 55 51 80.